Sen çağıranına köp minnetdarlygym bildirýän. Tagy bolan el çarpyň. Nesip bolsa Volt and Turkey aralygyň ýani dekabrň 10 bilen 20 arasy ümre ýoljulugymyz boljakdyr. Grup bolup Türkiýeden ýani Istanbuldan grup bolup gidiljekdir. Türkmenistanyň innik turlarymyzda bolar, goşar adam. Ýani bu turda deň Istanbullakylar gidip bilýär. Şu wagt turumyza goşulanlar amma siz hem goşuljak bolsaňyz giýişde. Gaçaklar gidip bilýärmi? Ýok, gaçaklar gidip bilen ok ynansaň normal kimlikli bolmaly, dokumentli bolmaly. Bahasy näçe? Ana, go soru verdi. Bahasy. Bahasy 4 adamlyk otoda galynsa, adam maşyna $1,550 başlaýar. 4 ýyllyk otel hemme de içine girýär. Bir konutda 4 adam var. Ha o. O da gidiş geliş. Gidiş geliş yol bilet, Viza. ondan viza, Otel pulu. otel pulu, ertirlik bilen akşam nahar içinde, ziyaret edilecek, gezilecek yerler içinde. Hemme de şoň içinde. Ýokaýda malasym gelse? Ýökel galasy gelse $1,750 başlaýar. Ha o. Näçe gün? 10 günlük. 6 gece Mekke'de, 3 gece de Medine'de galýas nesip bolsa. Nasip bolsa. Allah can isleyen kim mekşede nasip etsin. Gitmek bize de Allah can inşallah hemmen. Sağ olun. Açılışımıza geleniz için ulu minnetdarlyk Sağ ol bildirýär. akılım. Sen çağıranına köp minnetdarlygym bildirýän. Sağ olun el çarpyň. Sağ olun.